Assalamu alaykum, hormatly telegörjüler. Sopiyevlerin agdy bir maşgalatyna. Mere dağımadan elbette Nurjumal genejemeden agdy bir maşgalatyna bular mikrofon perdetleri jahanyň Bagyt toy uly dawara beslenýär. Destan video studiýasy sizin hyzmatyňyzda. Kadarly telegörjüler. Ene toy dowam edýär. Bu ajaýyp toy görýärmi? Derýa ýa tolkun atýar. Häzir biz ajaýyp bardolary, jahan akyna gardolary söhbet eşkilen dowam edýär. Ýaşar Batlulyň bakýaşyn bir ömür. Batluly bakýaşy. Ay jahan Batluly. Jahanyň sawarmlat bile Batluly bakýaşy. Batlulyň bakýaşy, elmi damat gülüňiz solmasyn. Ýaşar Batluly. Jahan Batluly bakýaşy, toy dip geleýleňmi? Batluly. Jahan Batluly. Jahan Batluly. Ýaşar Batluly, owadan ýaşaň. Destan videosu ber, janyňyz sag bolsun. Iň ýokary teknologiýa, iň ýokary hil Destan video studiýasyna. Biz bilen galyň, ajaýyp toylar dowam edýär. Si tú no vienes yo voy pa' allá. Ella quiere que ella la suba. Ella quiere voy a darle pa' que siente y de nuevo ella quiere ella quiere ella quiere